33-nji jelese Hazreti Ýusuf aleyhissalatu vesselamyň gürrüňine degişikli gürrüňler. Bu gije indi elhamdülillah şol şubahatlar iki pygamberleň etigadynyň hakynda şu şubahatlar iki tewessülüň hakynda aýdyldy. Elhamdülillah Allah kabul etsin. Şoňa indi şu gije Ahyrky gijesin. Erte agşamdan beýläk Hudy dastany sergüzeşt Hazreti Ýusuf aleyhisselamy inşallah öwelip gider. Indi ahyrragy da indi. Gelip-de dädelerinden otada istigfar talap etjekler, zat etjekler. O zaman indi gürrüňimiz nihaýatan şu gije ýaňky Hanefi mezhebiň fukahalary bar. Hanefi mezhebiň ulakan ulamalary bar. Şol bir Alla sygynmaklygyň hakynda şolardan sorapdyrlar. Şu bir Alla sygynmaklyk ne yaparym? Bir Alla sygynmaklyga ol awwal dersiň başynda geçdi. Ki Imam Azam rahmetullahi aleyh şony nirden sabit etdi? Kur'andan sabit etdi. La yenbaghi li ahadin hiç kime dogry däl en yed'u Allah illa bihi. Kimin Allah sygynjak diýip fakat Allah'ın özi bilen sygynmaly. Eý, näme, bi-zätihi we esmäihi we syfatihi, şu Allahyň owadan atlary bar, şu Allanyň öz zaty bilen özüne daýanmaly. Wed-duaul me'zunu fi, ol dogaýy ki ijaza berlipdir. El-me'muru bih, Allah özi emir. Emir näme? Uduuni. Rabbim Allah aýtdy, meni çagyryň diýipdir. Ymam Azam rahmetullahi näme diýýär? Mä ustefide min kawlihi taala. Şu bir Hudaýa sygynmaklyk agyda Ymam Azam nirden çykýar diýýär? Şu diýýär Kuranyň aýtýan kefi. Kuranda Rabbim Allah aýy 180 sureýe Arafda gelýär. Walillahil asmaul husna. Allah üçin awadan awadan atlar bar. Fed'uhu biha. Allah şu awadan atlar bilen çagyryň. Bes şol agydany Ymam Azam rahmetullahi aleý Kurandan sabyt edipdir. Bu agydada näme? Şu Kurany bolmaly, Kurandan sabyt bolmaly. Elbetde meň aýdanyma görä däl, ýa başga biriniň aýdanyna görä däl. Belki fukahalaryň aýdanyna görä, mujtehidleriň aýdanyna görä. Indi gürrüňimiziň ahyry şuň hakynda. Allah Millek Newi rahmetullahi aleý Hanefi mezhepde bir tanylýan alym. Şu wagt şu biziň öz mantagamyzda sen şeri wakaýany düşünjek bolsaň, Allama Leknewi gerek bolýar. Onsoň Hedaýany düşünjek bolsaň, Allama Leknewi gerek bolýar. Ondan soňra Muatta Imam Muhammed bar, ony düşünjek bolsaň, onda Allama Leknewi gerek. Ýani şu wagt mantagda bir dersi kitap edip okulýar, şoň köpüsi nirden? Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň aýdan kefine görä düşünilýär. Şo Begdaýy Mennesi üçin gawadyp, gapdalyna haşiýe ýazyp, dadyp açyklapdyr şu kitaplary. Biziň fykyh kitaplarymyzyň bar ahim, haşiýeleriniň nagadarlary Allama Leknewiň üstüne ýazylypdyr. Ulama Hindistandan, otam şondan sorapdyrlar. Bir däne kitap bar, Allama Leknewi rahmetullahi aleyh Mecmuatul Fetawa diýerler. Üç jilt, elbetde o üç jilt ýöne kän biziň aramyzda ýok. Bir Mowlana Gürgişde bar üç jildisi. Bir de Goştda otada bar üç jildisi. Biziň aramyzda şu jüdägeni üç jildisi ýok şoň. Bu tada indi Aşar Ahun Tasyryň hüjresinde we külli mantagada da şu kitaby üç jilt bar, şony bir kitabyň haşiýesine ýazypdyrlar ýani. Hulasatul Fetawa bar. Şu Hulasatul Fetawaň gapdalyna Allama Leknewi rahmetullahi aleyh şu üç jilt kitabyny ýazypdyrlar. Şu hüjrede şu kitapda bar. O zaman şu Hulasatul Fetawaň Seffe ýaňky Mejmuatul Fetawaň jildi ýek sefeýi bis seffi seçsinde şunda Allama Leknewi rahmetullahi sorapdyrlar. Ma kawlukum rahimakumullahu taala. Ey ulamalar Allah size rehm etsin. Siz näme diýýäňiz şuň hakynda diýýärler. Sorapdyrlar şondan. Derin mesele ki adede awamy in diýar est. O Hindistanyň awamlaryndan sorapdyrlar. Hemçene şu biziň aramyzyň awamynda da şu gürrüň bar. Adete awamy in diýar est ki der wagty musibet we hajat bir kynçylyk düşýär. Işi düşýär, musybat düşende, ez dur ba'id, daşdan, Enbiýa aleýhimussalam, ýa öwlüýaýy kiramra be terigi istimdat mihana. Şol öwlüýalary, zatlary, pygamberleri çagyrýarlar. Näme terigi bilen? Be terigi istimdat, şondan kömek aljak men diýip. Çagyranda kömek aljak diýip çagyrýar. We etigat midaren ki işan hazir we naziren. Şu pygamberleň, öwlüýalaň ruhy hazir nazir diýip de etigatlar bar. Derhemi hal hemişe-de we her wagt ki merdum işandan mihanen her wagt şolar çagyraňda muttele geçdi, şolar habarly bolýarlar çagyrýandan, der enjamy magaset dua mikunen. Onam şu öz maksatlaryny bitirjek bolup, şu öwlüýalary, enbiýalary, şuhadalary çagyrýarlar. In surat jaiz est ýa nä diýipdir. Şuny şu forum öwlüýalary çagyrmak dogrumy ýa dogry däl diýipdir. Amma Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh şada Mecmul Fetava cildi ýek sefeyi bisteftinde şuny açyklap aýdypdyr. Näme diýýär? Hada raculun fasidul aqide. Bel ýuhşa aleyhil kufr diýipdir. Hada raculun fasidul aqide. Şul adam ki öwlüýalar zatlar daşdan çagyrýar. Hazyr nazyr diýip aýtýar. Ondan soňra üçlenji gürrüňde näme boldy? Her wagtda çagyramyzda-da biziň ýagdaýymyz sesimiz zat eşitýär diýip etigady bolsa, hada rajulun fasidul agyda, şu bir adam eken şuň agydasy fasid şuň diýip. Bel ýuhşa aleyhil kufr, belki şuň dinden çykmaklygy mümkin şuň diýip. O näme diýip? Meger näme edipdir? Hudaýa sögüpdirmi? Pygambere sögüpdirmi? Bir zat edipdir ki, Hudaýa ters. O-da näme? Fe inne sema'al ewliýa en-nida min ba'idin. Ewliýalaň, enbiýalaň daşdan ses eşitmekligi, onda gabryň ýakynda eşitýär, eşitmeýär gürrüň bar-da, o jüdägäne gürrüň. O gürrüň owal kän geçdi. Öwlüýalar şu daşdan çagyranda ýa folany diýip, fe inne sema'al ewliýa enneda, öwlüýalaryň daşdan çagyranda ses eşitmekligi min ba'idin leýse bisäbidin. Şerigatda ise sabyt zat däl şu diýip. O sabyt bolmanda näme bolýar atam? Sabyt bolmanda näme muşkil tapylýar sen? Her ýerden çagyraňda her kim etigat etsin, ýetişýär diýip aýtsyn. Hop, ýetişmeýän bolsun adam. Eşitmeýän-de bolsun-da, o zaman näme bolýar? Näme muşkil tapylýar? Wal ilmul kulli bi jemi'il juz'iyyat fi jemi'il azman muhtassun billahi jelle jelaluhu. Hemme kişiň sesini her wagtda, her zamanda eşitmeklik şu Allanyň sypaty şu diýip. Kimiň sypaty? Allanyň sypaty. Allanyň bar sypatyny sen gelip mahluga berseň näme diýerler? Şuňa şirki bu Huda diýip aýdylýar. Sen Allah bilen mahlugy ştada deňeldip durduň. We Allah Taala men şi günäden näme diýip dur? Hudaý saklasyn, geçjekkä diýipdir ýani. Ondan sonra we kad kala fil fetawal bezaziye. Fetawai bezaziye, fetawai hindiye bar. Şoň awalky üç jildiniň gapdalynda Fetawai Gazyhan bar, ahyrky üç jildiniň gapdalynda Fetawai Bezaziye bar. Şoň jildi şiş, sefeyi sisedi bisben, sefeyi sisedi bis şişinde gelipdir diýe. Ki näme? Her kim şeý diýip aýtsa, Men kale inne erwahul meşaýih haziratun. Her kim şu öwlüýalaryň ruhy hazyr, nazyr, ta'lemu biziň bolup ýörşünden habary bar diýip aýtsa, ýekfuru şu diýipdir, dinden çykýar diýipdir Hudaý saklasyn. O näme dinden çykýar? Şonki Allanyň sypaty şu hazyr nazyrlyk we her kimiň sesini her ýerden eşitmeklik şu Allanyň sypaty diýýär. We zekerel hanefiýe Hanefi mezhebiň ulamalary tesihan bit tekfir kafir diýip aýtdylar diýip Hudaý saklasyn. Näporum? Bi etigada ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ya'lemul gayb. Eger bir adam pygamber de basyrgylyny bilýär diýip aýtsa diýýär. Şul adam dinden çykygyl diýýär. O näme diýip? Li muaradati kawlihi taala. Allah Taala Kuranda şeý diýip aýdypdyr. Kul la ya'lemu men fis semawati wal ardil gaybe illallah. Kul eý pygamber aýtçy ummatyňa la ya'lemu bilmeýä men fis semawati asmandaky zatlary wal ardil gayb ýerdäki zatlary basyrgyl ýatan asmandaky ýerdäki zatlary bilmeýär. Kim bilýär? Illallah, meger Allah bilýär. Allah Teala Kuranda şuny aýdypdy. Asmanyň basyrgyly ýatan zatlary, ýeriň basyrgyly ýatan zatlary şuny kim bilýär? Fakat şuny Allah Teala bilýär. Allahnyň has sypaty. Gelip de şuny mahluga bermeklik musulman dogan, şi Allahny bar ahim, mahluklary Allah bilen deňelmeklik bolýar. Odam indi ondan bärde Imam Rabbani rahmetullahi aleyhden kitabda birden men fetwa ýazdym jildisi Mektube çeheliýek sefeyi çarsedo çehelido. Şu wagt jedid çapy bar, Mektubat Imam Rabbaniň. Şonda aýdypdyr, Ve azin now'as, şi şirkiň now'laryndan, ruze zenan ki bi niýeti piran we bibiýan nigah daran. Arada tutýarlar öz pirimiň adyna, falanyň adyna. Ve aksere namhaý anhara ez hud teraşide, ruzehaý hud ra be name anha niýet kunen. We der wagty iftar agzaşjak bolanda, beraý her ruz taamy has bi wezi mahsus tehýe minemaýan we teaýýune eýýam niz mikunen we bi tewessül in ruza arada tutup, ez anaha, şol öwlüýalar bar şolardan, hawaiji hud mihahen, şolardan hajatlaryny dileýärler, we rewaýy hajady hud ez anha midanen, bir işde dogrulanasa, şola dogrulat diýip aýtýarlar, in şerkidir ibadet es. Şu ybadatda şirk getirmeklik şu diýýär. We be tewessül ibadet gaýr hajat hasdan hud ra azan gaýres. Allahdan gaýry dilemeklikde şu bir aňrybaş bir teleki zat şenaati inferler nik baýat derýar. We istemdad ez esnam we tagut der defa emraz we esqam ke der cehele ehli islam şaýe geçdi. Eýni şerke zelal est. Ymam Rabbani ştada gaty aýtýar. Ýani şu Hudaýdan gaýry çagyrýarlar, ýetişýär diýmeklik, şu Hudaý saklasyn eýni şerke zelal, hakykat bir gümrahy işi diýip aýtýar. We talebe hawaij, hajatdan dilemeklik, es-sankaý teraşide we na teraşide. Teraşideler bar, o gadym zamanda bot barmyşdy. We na teraşide bar, ýöne ýetişýär falan diýmeklik, nefsi kufr we inkar ez wajibul wujub. Hudaýy inkar etmek ýaly bir zat diýipdir Hudaý saklasyn. Şonuň üçin Allah bizi ýokdan bar eden zatyň sypaty. Gelip sen başga birine şu sypaty bermeklik, öten agşamda kän gürrüň geçdi-de. Gabyrda ýaty. Öz äleminde ýaty. Menden senden musulman dogan. Şonuň habary ýok. Soran näme diýýär? Kimiň işi bu diýýär? Akser zenan bevasite kemale cehdi kedaran beyin istimdad memnu mubtelan. Köp heleýler heleýleň işler, ol heleýleň üstünden başlanar. Falany ýetişewür, falany ýa-gidewür diýip, heleýleň üstünden bolýan zat. Biziň aramyzda-da şeýle. We hassa şada bir däne meriçilik bar diýipdir o tada oňa. Merezi judri diýýär, Allah bilýär näme meriçilikdigini. Keder zabany hindiýe biname sitele diýýär. Şo bolanda diýýär, heleýle diýýär, şuparym diýýär, Hudaýdan gaýryn çagyrýar. Meger ol bir adamy ki Allah Taala şony gorysyn diýip. Ondan bärik gaýdamyzda Allama Şami rahmetullahi aleý Reddul Muhtarda Metlebun fin Nedr diýip bir metlep bar. Eýnen şu metlepde ýaňky Behr Raýykda-da gelýär. Metlebun fin nedr. Nezr etmeklikde. Şu wagt nezr edilýär-de şeýdämi? Sen hamana diýipdirsiň, taýmylym derýadan sagaman gelse, nezr etýärsiň. Bir goýun Allaň ýolunda berjek diýip. Ýa palan hajatym bitse, nezr etýärsiň, palan zat berjek diýip. Onam şu nezr ybadat şi. Nedir? Ybadat. Ybadat kimiň haky? Allaň haky. Ozam şu ybadaty fakat Allahdan çirim etmeli. Ozam şu adet türkmençiligimizde, nişe Allama Şami de şunu Reddül Muhtarda getiripdir. Ö türkmençiligimizde falan hajatym bitse, näme? Behwetdin ataň ýoluna bir goýun sadaka. Palanyň ýoluna bir goýun sadaka, ýa bir tawuk sadaka. Şoň ýoluna diýip nezr etýär. Bilenak alfazynyň nämelerini. Emma şo falanyýa nezr etdim diýseň, şu guýaky dogry şoň ybadaty şu. Onam şo taýdan şu wagt bagşdar gelýär, şäherdar gelýär. Şoň öwünde goýun öldürýärler-de, bile sylag hormat edip. Oň şu goýun öldürmeklik bir damak çalmak bir ybadat-da. Şu ybadaty mahluk etmelilerden. Şu seň ýüregiň dogry bolsun, şu ýüregiň dogry bolmasyn. Şu bir ybadat şuny fakat Allahdan şim etmeli. Miman sylajak diýip hatda şätmi şäherdar bagşdar da de. Aňyrdan miman gelipdir. Sen şuň öwünde sylap goýuny şoň dogry maşynyň öňünde dursaň, şu dogrusy mimanyň ybadaty. Myhman sylajakmyň, öýüň yzyna eltde dört däne goýun öldür. Gabatda. Oň müşkili ýok. Emma şu bir ybadat ki, şuny fakat Allahdan şirin etmeli biz. O da gurbanlykda bolýar. Bärki wagt nezr edilende-de şu Allahdan şirin bolmaly. Allama Şami rahmetullahi aleyh ştada şuň üstünde gürrüň beripdir. Ki bir adam diýä barýar bir gabryň başyna. Ýagşy adam başyna. Odam şu gabryň eýesini çagyrýar. Ýa seýidi, ýa folan, eý, falany, ýagşyzada adam sen! Eger meň hajatym bitirilse, falan bolsa, merizim şypa berilse, bilmen ýiten zadym tapylsa, saňa şuparym, şuparym, men nezr etjek diýip, şu ýatan gabra nezr edip gaýtýar. Men nezr etjek saňa diýýär-de. Am Allama Şami näme diýýär? Şu batylun we haramun. Şuň eden işi batyl iş, eden nezri-de haram diýipdir. O näme diýip? Minha ennehu nezere li mahlukin. Şu bir mahluga nezr etdi şu diýip. Behwet diýen ta nezr edipdir. Halat nebe nezr edipdir. We nezru lil mahluk la yejuzu. Mahluga nezr etmeklik bu aslynda dogry däl. O näme diýip? Li ennehu ibadetun. Ibadet da şu. Sen şu bir çopandan da sonra Allah'dan ibadet edip bolarmy? Ibadet edip bolar. Kim ibadet etmeli? Allah ibadet etmeli. Emma musulmansyň ibadatlygyny bilen. Görseň malahym aş bişirýä belli günde, falan etýä, om nezr etdim diýä. Nezre falan diýä, eşitýäň dämi sen? Nezre falan. Şo nezre falanla, görseň ýoluň ugrunda durla. Türkmen nahar bişiripdir. Nezr etdik falan, nezre falanyň nezrisi. Şo nezri gaýrullah, musulman dogan haram zat, Allahdan gaýryň ybadat şo. Şoňa beter habardar bolmaly. Özümizniki etmeliler jaýynda. Eger hyýabanyň ugrunda bir türkmen turupdy barahym aş bişiripdir, nezr etdim diýip aýtsa, şondan ebet agzyňa degirmeklik ijazamyz ýok ýani. Li'ennehu ibadatun, nezr etmeklik bir ybadat, wal ibadatu la tekunu li mahluk. Ybadat diýerler mahluga bolmaýar, ybadat diýerler halyga bolýar. Ondan sonra ýene yzyndan aýdypdyr. We minha Şuň batyllygyna, haramlygyna ýene bir delil, o näme? In zanna, eger şol nezr etýän adam güman etse, ennel meýite, şu ölen adam, Ýetesarrafu fil umur, şu älem jahanda gelip-de agym-dönüm etýär, dady ýetişýär, işiňi dogurlaýar. Dunallahi Teala, Allahdan gaýry o-da şony gidip-gelip duran zat, işiňi dogurlaýar diýip aýtsa, we etigadu zalike kufrun, nauzubbillah şeýle bir etikad etmek kufr diýip. O zaman şu dogrusu Hanefi mezhebiň öz ulamalarynyň, fukahalarynyň aýdan kepleri. Allama Rafi rahmetullahi aleyh de şu Reddül Muhtaryň o da haşiýesini ýazan. Reddül Muhtar bar, şoň haşiýesini ýazan näme diýýär? Ve yes'alu hajatehu min Rabbihi Teala wahde. Fakat hajatyny Allahdan dilär. Ve la yekulu aýtmar gabrystana baryp, ya sahibel kabr, eý gabryň eýesi, ya fulan, ya fulani, iqda hajati, Meň hajatym bitir diýip aýtmar gabra diýip. Ew selha minallahi taala, ýa meň tarapymdan Allahdan diläwer diýip gabryň başyna baryp aýtmar. Ew kun şefi'an indallahi taala, ýa meni Allahyň ýanynda şefaat edewerdir diýip aýtmar şeýle diýip. O näme diýip? Näme aýtmaly? Bel ýekul aýdar ýa men la şerike fi hukmihi ahada iqdi hajati hadihi wahiden kema halaktani wahiden. Ýa Rabbi Allah eý zati ki sen öz hukmuňda hiç kimi şerik etmeýärdiň. Iqdi hajati. Ýa Alla meň şu hajatymy bitir, diňe hä wahiden diňe özüň bitir, kema halaktani wahiden. Hemçana ki meni sen ýokdan bir özüň ýaratdyň, şu öz ýaratyşyň ýalak meň hajatymy bitir diýip diýe, şo form diýe gabryň başyna doga eder. Kimden doga eder? Allahdan doga eder diýip. Otam sözüň gysgasy bar musulman dogan, ştada ewliýalary, ölüp giden adamlary behiç ondan çagyrmak dogry däl. Webtegu ileyhil wesile diýipdir. Hiç bir mufessir wesiläni Allahdan gaýryn çagyrmaly diýip tefsir etmändir. Eger birçi däne tefsirden getirip bolýan bolsa biz şuny ýok zat. Ikilenjiden-de ýaňky gürrüň. Ştadan falany ýa falany ýetişe bor diýip çagyryp-da, etigat etmeklik ki, şola biziň sesimizi eşitýär. Ony bir adam çagyranak ony, bir lehzede on adam çagyrýar, ýüz adam çagyrýar. Külli dünýede çagyrýar. Olarda etigatlaşyk şu ýetişýär. Şu bara hem dogrusy Allanyň has sypatyny mahluga bermek. Allah melek ne üçin aýdypdyr. Surete mezkur haram, şu öwliýalar çagyrmaklyk. Belki şirki serih, serahaten şirki be Huda diýýär. O näzire? Çünki in suret mutezemmene etigady ilmi gayb es. Sen her kim her ýerde öwliýalary çagyrýar, şu ilmi gayb basyrylgyny Allah bilmeli, şoň ilmi gayb bar diýmeklik şu diýýär. Welin ki diline şahit almasyn. Sureti mezkur haram, belki şirki serih es. Çünki in suret mutezemmene etigady ilmi gayb es. Ve etigatı mezkur, etigady mezkur şirki serih es. Şirk diýenler näme diýýär? Ve beýany şirk. Anki şirk der şer ybaret ez. Ol gabat işden gulak as. Şirk diýenler näme? Allahdan başga Allah bar diýmek däl. Hatmin Allahdan başga ilah bar diýmek däl şirk diýenleri. Şirk ybaret ez az şerik gerdaniden kesi ya çizi ba u taala der sıfat ya sıfat muhtesse. Allanyň zatynda ýa Allanyň Allaň syfaty muhtesa, has Allanyň sypatlary bar. Fakat Allada bar semi'lik, basirlik, hemme zady görüp durmaklyk, hemme zady eşidip durmaklyk, her ýerde bolmaklyk şi Allanyň has sypaty. Osam sen-de gelip-de bar hem bi her ýerden her kimiň sesini eşitmeklik sen gelip mahluga beripdirsiň. Şu näme etýärsiň? Sen Allanyň has sypatyny diýä şu mahluga bermeklik Hudaý saklasyn diýipdir. Osam şu taýdan şi musulman doganym bir etigady ki sen dogry däl. We ahyrky gürrüňde näme bilýäňmi? Biz olaň özüni çagyramzak hem diýýär. Näme bolup çagyrýar? Biz o şafaatçy bilýäris biz olary. Şafaat bir zat eken musulmanyň agydasy. Emma şafaat haçan bolýar? Şafaat kyýamat gün boljak. Bu dünýede şafaat ýok. Bu dünýede şu wagt azandan sonra doga edilýär-de. Allahumma rabbi hadi da'wati tamme. Pygamberimiz özi aýdypdyr, şol azandan sonra şu duany maňa etsele, Kyýam hallet lehu şefaati. Men kyýamat gün şefaatym şoňa wajyp boljak. Pes şefaat bir hak zat. Emma şefaat nirde boljak? Şefaat kyýamatda boljak. Hemçinan ki Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh Hulasatul Fetawaň haşiýesinde jeldi çar sefeýe sise siýe çaryny aýtýar. Zuhur şefaat inşallah der mehşer hat. Şefaat bir hak zat, emma bu tada seni çagyrmaklygyň awala habary ýok. Ni? Bar habary bolan bilen ne? Bu tada şefaat diýen zat ýok. Şefaat bir zat ertir kyýamat gün boljak, o da täze imanly geçmeli. Om Allah Taala şol adamdan razy bolmaly, Allah Taala ijaze bermeli şu suratynda ertir kyýamat gün şefaat boljak. Onam sada ahyrky sözi ýaňky Sibatul Ajizinden okyp bereýin. Huda izni bile hakdyr şefaat diýýär. Sibatul Ajizin ýaňky Sofalla ýaly şam bar ahy. Şol aýtýar. Huda izni bile hakdyr şefaat. Kylarlar enbiýa we ähli taat, Şefaat kim musulmanlargadyr sud, Weliken bolmagaý bi izni ma'bud, Huda izn eýlese ruzy kyýamat, bu tagtyň gürrüňi däl. Huda izn eýlese ruzy kyýamat, söýüklik diýen, söýgüli bendesi eýlär şefaat diýen. Şefaat haçan boljak? Kyýamat gün boljak. Şeýle dälmi? Soň umyt bar inşallah taala. Allah taala şu iman akydadan bizi aýyrmasyn. Şol Kur'ana görä, sünnete görä, şeriata görä bile inşallah taala bize towfik bersin. İnşallah erte akşamdan beýläk Hazreti Yusuf Aleyhisselam öz dastany öwürtdiler inşallah taala. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.